Essalawmaleýkim Kazy aga. Waleýkim essalam. Gel göni. Salowmaleýkim Kazy aga. Waleýkim essalam. Tüweleme güneşläp çyk otyrmy? Hawa, güneşe çykarsaň geliň geçiň. Kazy aga, dawalyja geldim. Özem gaty bek dawaly geldim. Hawa, alyp gelýäňizmi ýogsa? Kazy aga, ynha şu meň atyma dawa etýär. Ýok, Ependi aga, beý diýmesene. Özi meň atyma dawa etýär. O nähili dawa etýär? Onda biriň geplesene, näme boldy? Kazy aga, men aýdyp bereýin. Hawa. Neme, han sen aýtsana. Şu ýaňky görkezen öýüm kimiňkidi, hä? Öý seňki. Ha, seňki eken. Hawa. A, ýer kimiňki, ýer? Ha, ýerem seňki. Ha, seňki eken. Hawa. Onuň ýaňky şol öýde gygyryp duran aýal kimiňkidi? Ha, olam seňki. Ha, seňki. At kimiňki? Atam seňki. Ho, ho, at meňki. O nähili seňki? Ýöne mellegini otlamana bar. Görsene, görsene muny, görseň tapýandyr. O nähili seňki bolýar? Öz diliň bilen aýtdyň-a seňki diýip. Hawa. Sen näme dawa edýäň, ha? Ýok, at bar-a, Kazy aga. At bilen makan ugraş özün. Ugra diýýän. Tonsa näme haýran galan bolýaňmy? Ýüzünde utanç ýok, görýäňmi? Äý, ýalan sözleýär, häý. At meňki, at seňki. At seňki eken nama. Kazy aga taňyr ýalkasyn, taňyr ýalkasyn. Kazy aga diýýän-ä. Siz bir kazy. Hawa, halal kazy. A siz-ä eşeklik edip ýörseňiz, menem at münüp ýörsem gelşiksiz bor. Siz gowusy şo aty alyň. Men? Hä, maňa-da eşegi berip. Haý, Ependi ýeri muň yzyň hiç hili oýny ýat ýok gerek? Ýok, Kazy aga, gaty arkaýyn bolgun. Men eşek alyp gidibereýin-ä. Aý, onda bolýa. Taňry ýalkasyn, Kazy aga, taňry ýalkasyn. Gelipdir, gelipdir. Taňry ýalkasyn. Bolýa, Kazy aga, taňry ýalkasyn. Bu nähili boldy-aý? Bir ependijik gel bakaly, gözüňe görkärin sen. Eý, Ependi aga, bu näme etdigiň boldy? O näme, näme etdiň, o nähili näme etdiň? Atymy ber ahyryn yzyna. Ahaw, inim, men saňa hiç kaza gideli diýdimmi? Hä, özüň diýdiň. Ana indi atyň kazydan al, mende at ýok. Näme? Atyň kazy aldy. Hä. Aty kaza berdiňmi? Hawa, kaza aldy, mende at ýok. Awy, inim, ber inim. Ha. Gowusy men seň donuňy bir bereýin. Ber, ber. Me, donuňy bir menden al. Ine. Al. Al. Nesip etsin donuň. Taňry ýalkasyn. Wiý, me, telpegiňem me. Getir, telpegiňi. Hä, bolýa. Saglykda görşeli. Hüm, donuňy al, telpegiňi al diýen bol. Duruber bakaly, sen jagaş ependi, menden almytyňy alarsyň. Hüm! Gorkmaň, how, gorkmaň. Şu gorkaklyk uly zat däldir. Atamyň atasynyň atasy gorkaklyk uly zat däldir diýip aýdypdyr. Dogry aýtdyň. Çepden dykylyp gelýäň-aý. Bir gorkmaň iňňe gara ýöräýä arkaýyn-ow. Äläýt walla. Näme? Şu şagaldyr gurtlaňam halys etdi-aý gygyryp diýýäne. Sesi galman geçdi-aý. Bagyň üstünde şagal gurt näme işlesin-aý? Be. Aý, şu soňky şagallaň gäwäz aýlanyp ýör-how. Hä? Çykyberýär şular dyrmaşyp diýýäne. Muňa seret. Sen näme ýatyrsyň? Ha? Tur-a, näme ýatyrsyň bärde beýdip? Ýokarda şagallar boljak bolsa, şahta gezäýeli. Tursana-aý! Şahtada gezýän zatlyk däl-ow. Senem-ä bir tapdyň taýda. Men erteden bäri düşündirip otyryn-a size-how, gorkmaň diýip. Bir merdiräk bolaýyň-a-how, gorkmaň-a. Haleý diýip, bir arkaýyn duýuň özüňizi. Hawa. Bel sargap goýberdi-ä, şol gözüňe boluň-how, hiç gorkmaň. Bizi goýberseňiz. Goýber-ä elimi. Ýolluň-a ýene. Aý, elimi alyp ýetişýäň-aý derrew. Elim dur-a duran ýerinde. Gorkmaň diýip aýtýan-a men size, how, näme dykylyp, bir giňräk. Aý, mert boluň-a. Oho. Garaňkylyk näme-aý? Çepbäň çykmaly beýgi. Hä, şu dagmy şo? Hawa. Ha, o dag diýsene. Hawa. Aý, her gezek men-aý. Indi bije çaýlyň. Hawa, hawa. Aý, ýok, bije bir diýmäň-eý. Hä. Özüm gideýin. Bar. Bar onda. Ha berekella. Bor aşyň ýara. Ho. Hey, üstünde oturyň galman. Daň atyp gelýär. Bir dellem irkileli. Bolmasa ertir özüňe çiş kakylan ýaly. Üns berme. Ne bor? Geçer öde. Näme boldy? Näme boldy sen? Hey, walla seni. Sen näme geldiň howşaý? Otura garaňky bolsun. Ikä men alyp gideýinmi? Al alyp git alyp git ýaradan gelmeýin Gara bak. Eşitdiňmi? Özüňem durdumrak bol merdemräk bol how. Birden ependi geçip gitse näme diýýäň? Ýagşam birden iş ýitirjek adam aý walla. Beg sargap goýberdi şol gözüblok boluň how diýip. Gorkma how gorkma. Gorkamok. Şuny iberdik bol men hiç ynjalygym ýok ýa. Şu irkilik galaram ependi geçerem. Indi anaw bege näme jogap berjek? Men gideýin. Sen nirä? Onda sen gidip gel bari. Aý ýok, men-ä gitjek ýok. Men gitjek gaýdyp goýsaň otur onda şu taýda. Sen näme gitjek bolýaň? Dagy näme edeýin, gitjek gaýdyp dursaň. Oho, oň ýalam bir zat bormaý? Bela. Hüş gene gör, äý düşene gör. Hüş! Hüş ýene gör. Taşlap gidiberdim käni. Geldimi? Haydi. Haydi böyle. Haydi böyle. Ay, ay, ay. Onay size var. Näme üçin samynlykdan haltam men size? Sen näme gitdiň bu taý? Näme bilen gygyryşdyň? Gygyryşdyň, gygyryşdyň. Sen niýe aýak goýdan gezýärde beýan beýan zyglaýardyň. Sen götdinler diýýär. Kowdum guşlary. Näme kowduňyz? Guşlary. Guşlary, guşlary. Eý. Şuny özüne äkitmesek gaýtmaýar bäri. Bile gidäýeliň-le, bile duraýlyň şo taýda. Hä? Bile duralyň. Hawa. Üçümizem bir ýerde. Hawa. Ýörüň ana şeýdeliň. Bolmasa bizden iş beren bolmaz how. Ertir hä tez gelip sorar. Hany ependi. Turuň! Eý, hany ependi? Hany ependi? Hany ependi? Hany ependi? Hany ependi? Goý, men-ä sizden sorap dur. Hany ependi nirde? Çak, çak! Men häzir, häzir, häzir. Çak! Çak! Bulary men häl tabşyrdym-a. Häzir. Gelýärmi? Gelýärmi? Gelýär. Hany? Ha? Gelýär. Hany? Gelýärmi? Gelýär. Hey! Getir bärik. Gelýär. Gör. Bärik gelýär. Esim esim eşegim Hem ketjal hem ketjesiň Edäýmeseň diýenim Okaryn men tepbediň Edäýmeseň diýenim Okaryn men tepbediň Ataň algyr har golak. har gulak. Ot getirseň düldülüm, suw getirseň argamak. Ýorgalygym ýorgalak, eşejigimi görpelek. Alnyňdan gelse gapgyn, ardyňdan gelse depgin, Özüň başyňy çarap, iýjek otynyň tapgyn. Gyşda ýelim sürersiň, odun aşak berersiň. Tomus harmanym döwüp, däli döwran sürersiň. Düldülim sen hop diýip, gullugymda durarsyň. Ýorgalyk ýol bedewi, Çulum bolgun her işe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Tikgirde, tikgirde. Aňňaryp bir hekgerde. Dur diýen men saňa. Dur diýen haram eşek. Wah, men seni näme üçin çalyşdymkam? Dur diýen, eý! Dur diýen men saňa. Heý! Heý! Hany tahýaň? Bagdan gaçdy. Bagdan tahýaň derler, sen gaçandyň-a, ho! Tahýa menden weli biledi, kellämde tahýa. Heý, onam-a epen bilse näme? Ýany ýok, gaýçyny arar. Esasy eşegiň arada galmaly. Sen gel soň ala. Ýuwaş ol. Häzir bildirmän, assyrynlyk bilen eşegiň kellesine güýüp aýryp, özüň diýip ýerine gitmeli. Biz ikimiz eşek alyp gaýdarys. Aý, sen gitme. Bijel oglan aglamaz. Bijel sen. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli. O näl men gitmeli? Oý, bijel oglan aglamaz. Sen gitmeli. Ýamaşka, ýamaşka. Bah! Uý, git ol, sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli. Boldy da o. Hany ne özüň sana? Men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli. Hadi. O, gepi köpeltme, git bu seni. Gel. Näderler kanaý? Dur diýen men saňa. Muňa gezek men tertip alyp gelýärem. Dur men beýläme öwrüleýin diýen. Goşgy elim elim etsäýse bolýar. Ýöräý diýen men saňa, ýöre! Ýöräý, how, ýöräý! Masgara etdiň-aý, soýa kanal soýa, indi bir git-dä! Baraly saňa heýtel gülli orunça taýýarlapdyr. Gaýrat et! Ýöräý! Her döwrüň, her zamanaň özüne mahsus şatlygy, şagalaňy bolýar. Ine, daşyndan sadaja görünýän bu obaňam wäşisem bar, degişgenem. Garaz, bu obaň adamlary diýseň şahandaz. Eýsem bu obada yşga düşýänler, yşgyň jebrini çekýänler ýokmuka? Elbetde bar. Ine bu söhbet, sadaja pukara ýigit. Ol bir täjiriň Gyrmyzy diýen gyzyna aşyk. Gyzam Söhbedi çyn ýürekden söýýär. Ýöne bulaň söýgüsine gyzyň kakasy garşy. Söhbedem bu ýagdaýdan çykalga tapyp bilenok. Sebäbi ol Gyrmyzyny alyp gaçaýyn diýse, ne aty bar, ne-de ulagy. Galyň töläýin diýse ne puly, ne-de maly. Ýa birini sawçylyga ibereýin diýse, ne hossary, ne-de dost-ýary bar. Eýsem, aşyk-magşuklaň dadyna kim ýetişerkä? Aşyk-magşuklaň çyn söýgüsi ýeňermikä ýa-da täjiriň gözlerini gapan mal-mülk, baýlyk? Han göreli, bu wakaň soňy nähili gutararka? Oglanlar, geliň-eý, basymrak boluň! Baý-bu! Molla ependim, Bizans ýurdunyň kaýsaryny ýesir alyp gelýärmi? Janlaý, gel ynha men saňa gazan bazardan şi Müsür eşegini satyn aldym. Meň mollam Müsür şasynyň hazynasyny oljalap gelýän ýaly-how. Ene, ota-da şuň bilen gidersiň, çöpe-de şuň bilen gidersiň, suwa-da şuň bilen gidersiň. Kör söwda diýsänim. Şu eşek diýip getirýäniňem şu mahlukmy? O nähili mahluk, men muny gyzan bazardan saýlap aldym, how, hargulak eşek. Waý, toba, toba! Eşek bolaýşyny, hany bir seret! Hereket, näme hereket? Çynmy sen, arwahmy? Haý! Jähennem boluň! Jähennem boluň! Eşek öwrüldi! Eşek öwrül! Öwrüljek däl. Eşek öwrül! Aýra ozalam ölüp adam öwrülip laý öwrüljek däl bi. Aý molla ependim, sen molla ahyry. Oňa bir köçük edip goýber, Derrew eşege öwrüler. Çöder, eşege öwrülýän diýen saňa. Eşege öwrüldi, masgara etme, eşege öwrülýän. Öwürjek meni. Molla, öwrülesi gelenok dämi? Dur bakaly, şuňa bir eşek oýnuny görkezeli-le. Heýjan atynyň oklawyna adam çydamaz, how! Eşek bolup çydasaň, Hudaý ýoly berersiň. Adam bolma, eşege öwrülýän. Öwürjek däl. Öwrül eşege. Öwürjek däl. Gelýär, heýjan gelýär. Gelibersin. Hä, senjagaza bir oklaw oýnuny görkezeli-le senjagaza. Eşek oýnuny görkezeli. Men adamdym ozal adamdym men. Ýöne men bar-a enem-atamyň ogry bolup gaharyny getirdim. Hudaý alaman meni syrtlap duran eşege öwürtdi-dä, men nädeýin-aý? Elbetde sen eşek bolmasa seni adam diline düşürmezdim aslynda. Bize eşek gerek. Bize ot getirýän, suw getirýän eşek gerek. Eşek ogry. Men bar hakykatdan hem eşek. Bazary baglap duran eşekdim. Ýöne sen 25 teňňä derek 30 teňňe berdiň. Oba ýetip gelýärkäm, Eý, Allajan, edeniňe şükür diýdim, gör men adam öwrülip duruberdim. Kimiň dogmasylygyň bilen işimiz ýok. 45 teňňämizi tap. Eşek öwrülýä. Eşek öwrülýä saňa. Bäşden az. Ogul edip alyp, seni ogul edip alyp, talap gul edip alyp, men seni 45 teňňäňi ödär-la, ödär. Indi 45, 55 boldy. 65 teňňe. 75 bolmaly. 85 bolmaly şol aga. 95 bolmaly. 100 teňňe bolmaly. 100. 100 bolmaly. 100. Dur, dur meni ogul edinäýiň ýa talaban ediniň ödäýin men şony. Aý, aý Allajan, meni gaýrat et ýok ýaly eşege uraweraý. Eşek bolup çydaýmasam bulara adam bolman çydar ýaly däl. Hä, sen bizden ölübem sypmarsyň, gülübem sypmarsyň. Şeýdip eşek bolup sypaýmasaň. Eý, hargulak eşek, senden gulam bolmaz, talabanam bolmaz, eýlekem bolmaz, ogulam bolmaz senden. Häzir men muny äkidip eşegiň ýerine daňaýyn, eşek ýatakda. Ýa sen eşege bolarsyň, ýa-da şo teňňäni tapyp. Hä, sen ýa eşek bolup bizden sypaýmasaň, gülübem sypmarsyň, ölübem sypmarsyň bizden. Berkje daň şol, berkje! Gel bäri. Sen ýa şo 45 teňňäni taparsyň, ýa-da eşek ogry. Molla, molla, ben men durubereýin dur. Duruberme, eşek ýatalary. Aý, oňa girjek däl. Girersiň. Gir diýen. Girjek däl. Gel. Heý, Janjan! Han maňa bir çaý ber. Bäh! Muny utjak bolmaly däl. Mundan bir zat edip sypjak bolmaly. Beý, mundan çyksam-a görer. Be. Heý, hä? Geldiňizmi-aý? Geldik. Beý, meni bir zat çykaryňsana-ow. Dur. Hä? Eý, çykaraýyn-da bir zat edip. Bärden çyksam görýär-ä. Eý, ýüp ýog-a. Mehow ýüp, ine ýüp. Muny utup boljak däl, mundan sypjak bolmaly. Tutduňmy? Häzir garaş. Çek. Elin, elin, elin uzat. Ýüpi çek. Ay, men, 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 men. Şoý diýýärmi şo? Aý, onda nähili edilýär onda? Ady, Agzyňy aç. ady diýme ho. Oý, agzyna salmadyň-a ony. Almaly däl, ho şeýle bolmaly. Sizden aly boldum däl şeýle. Eşek demesini geýip. Gürreme, gürreme. Ikiňiz zerarly boldum da men şoň ýaly. Bol öwür, ol, ol. Eltip beren ho, eşegim berip tutsa kaýyl-la. Öýüne bir girsin-ä, dur göreýin. Giripdir-ä, ýör, gitdik. Girä, girä. Taýagy siýegiň sakla, ýuwaşrak bol. Girdi, içine, içine girdi. Sen geçjek, men-ä geçjekde ozalam ýaňy çykdym aryň içinden. Näme çykdy, bije taýynmy? Aý, bije diýmäge özüň bilýän. Çek, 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 çek. Bir ýerlik daň. Daňda çykaw ýok bol. Boldy. Girdi. Daň. Daň bir ýeri. Şana daň. Ana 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 daň diýen ýer bar. Sen çalt çykaw ýer, senem taýak ýesiň gelýär. Çyk. Daňda çyk. Çyksaň gaty görmegin. Ýöre. Deli. Nire? Öý bu Bu hilämiz bolmada görüp dursuň. Häzir begiň ýanyna barsak, teňňe ýerine töňňe alarsyň. Hawa. Bar sen ýit şu taýdan ýitirim ony. Näme üçin? Biz başga zat pikirlenjek bolýas. Bar. Bolýa, bolýa. Bar, bar, bar. Ependi görse işimiz gaý. Nirä ýörejek ow, barmagyň kelläňe dur, bir zat pikirlen-ä. Sen ökdä çepbe. Tapdym! Ýuwaşrak bol, tapsaň şuny ýaly dabara gerekmi, tapdym diýäý-de ýuwaşjadan. Bolmaz ola. Hawa. Tapdym. Ýöräli. Ependi aga! Aý, Ependi aga! Ependi aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oňat ýagdaýlar. Bir daýy, gel. Ependi aga, bize bir işliçe geldi. Ha, aýdyber. Agyr ýükümiz bar, eşek gerekdi. Eşek? Hawa. Eşeg-ä ýok oglan ýeri. O nähili? Oý, o Ependi aga, eşek bardyr, o babalaýmasyn? Ýok. Babalaýmasyn Ependi aga. Babalaýmasyn Ependi aga. Menden gowy bilýäňiz, mende eşek ýok. A sesi gelip dur-a, how, Ependi aga, nätdiňiz-aý muny? Bar-a. Äý, oglanlar sizem aý. Maňa ynanmasa eşege ynanýaňyzmy? Hä-häýt, oglanlar, eşek ýok. Äleý walla tapan hiläň bolsun. Bege näme diýjek indi? Gör öňe düş. Huý. Bäh, şularam yzymdan galman geçdi. Ýaňky deý ýurt dogrudan eşek öwrüläýdimkä? Men gowusy barlap geleýin ony. Toba, toba. Eşek ogurlaýypmy? Hä, soraber sen. Men bir tyllam bermejek bolup eşek ogurdyň, hä? Ýok, zyýany ýok. Maňa ha eşek bol, ha adam bol tapawudy ýok. Maňa esasy jan-janyň işine, ýumşuna ýarap ýörseň bolýar. Eşek bolany gowy maňa. Hä, gördüň dämi, men gelmetmesem, Hudaýyň gahyryny getirsin, ine boljagyň sen. Hany ýör, eşek. Ýene adam öwrülmäkäň, ýüküm bir çekeýin. Getirme. Hany ýör. Heý jan how! Näme kakasy? Sen aşyňy taýýarlaber. Ynha dynyp barýan menem. Aşdan arkaýyn bol kakasy, ine bişipjik barýandyr aşyň. Hä berekella. Mes toprak dagy tüweleme. Ynha mundan bol hasylam alarys inşallah. Nädersiň? Soňundanam heýjanyň bir unaşyny içeris welin, ýadawlyk el bilen aýrylan ýaly bolaýar. Essalawmaleýkim ýaşuly. Waleýkim essalam. Ýaşuly armajan. Bar bol inim, özüň arma. Neme? Men bir siziň ýanyňyza işliräk geldim ýaşuly. Aý berekella, berekella. Ýer bakaly. Maňa Ependi agaň öýüni salgy berip bilmezmisiňiz? Ependi agaň Hawa. öýi gerek. Öýi. Hä. Beterem salgy bereris inim. O nirräkde ýaşaýar? Näme diýsen inim. Hany, gulak as. Hanha, hol öýi görýäňmi ýokarda? Hawa. Anha şol Ependi agaň öýüdir şol. Hä, dogry. Sag bol ýaşuly, Taňry ýalkasyn. Beýle aňsat taparyn öýtmedim. Ömrüň uzak bolsun. Bile ýalkasyn inim. Sag bol. Bar bakaly. Derrew yzyňa dolanaýmazmykaň? Ýeňňe salowmaleýkim. Älik salam ogul. Ýeňňe, o bi Ependi aga ýokmuka? Haý, ýok bola. Sen näme adam oýnajak bolýaň? Ýok, ýeňňe, men adam oýnajak bolamok. Ýöne ýaňky ýaşulam Ependi agaň öýi şu taý diýensoň, gaýdyberdim-dä Ependi agany idäp. Haý, han ogul, şu hälden bäri gürrüň edip duranyň Ependi aga-da şol. Wiý, a şeýlemidi? Bolýa ýeňňe, men onda ýeteýin oň ýanyna. Gaýrat et ogul. Haý, Ependiň bar bola. Ependi aga. Oňarýaň-aý, Ependi aga. Häli gelemde aýdaýmaly-a Ependi agadygyňyzy. Näme diýsene inim. Sen meni soramadyň, men öýümi soradyň. Menem saňa öýümi salgy berdim. Aý, Ependi aga, oňarýaň-aý walla. Ependi aga. Men ow-ow. Men öz-ä siziň ýanyňyza bir ullakan haýyş bilen geldim, Ependi aga. Şeýlemi? Hawa. Ha, aýdyp otur, haýyşyň bolsa hany diňläli. Aý, şu. Göýä çal! Haw! Aşyň-a taýyn bolandyr, gelewür basymrak. Aý, berekella. Barýas, barýas. Myhmanyňam Alla gaýdyber. Bolýa, bolýa. Ependi aga, bu çöregiňizi iýip gelýänçäňiz men galan jeriňizi depip goýaýyn, baryň siz arkaýyn çöregiňizi iýip gaýdyň. Inim, entek kän ýer depmeli borsuň sen. Şoň üçin bar-a, häzir baraly öýe. Ikijigimiz nahar başynda bir gowy çaýlaşaly. Ondan haýyş diňläris. Näme haýyşyň bolsa ondan görüberýäs ony. Bolýar ependi. Ýör inim. Gitdik. Ine kakasy. Hä, getir hany kek. Aşygy-da taýyn bolandyr ine. Berekella. Işdäňiz açyk bolsun. Iýiber oglum senem, hiç çekinme, iýiber. Al hany inim, al. Aý, berekella. Al, bismilla. Sen inim çekinme-de arkyn iýip otur. Näme haýyşyň bolsa-da aýt. Hum, iki gulagym sende. Iýiber, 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 çekinme. Aýtsam, Ependi aga. Galpak Hannasy-a tanaýan diýdiňiz. Hawa, şu goňşymmy? Hawa. Hawa, hawa, tanaýan ony. Şoň boýy ýeten gyzy bar, Ependi aga. Gyzy bar? Hawa. Ha. Gyzy bar oň. Ana şoň gyzyna men aşyk-da, Ependi aga. Hä, aşyk diýsene. Hawa. Ap, ol azygyş töwereklerde köw-söw etýäň diýýänmesin. Käriň näme inim seň, hä? Näme hünär etýäň? Meň kärim meň ellem, Ependi aga. Men ussaçylyk bilen meşgullanýan. Ussa. Sary giden sandyklary alyp, bejerip, timarlabam satýan. Käriň-ä gowy sende bar eken inim. On ýaly bolsa, on ýaly bolsa. Sen inim, näme et diýsene. Araba tapan-tupan köne sandyklaryňy ýükleýäň. Özüňem şu galpak kanatdan şu gabatyna gelersiň-ä. Şonda sesiň ýetdiginden zowladyp gygyrybergin. Näme diýip gygyraýyn? Sandyk ýygnaýan diý, näme diýersiň sen? Ependi aga. Şu gymmat bahadan alýan how diýip zowladybergin aýagallygyna. Ependi aga. Hä. Hä. O diýýäniňiz-ä gowy welin, birden galpak kanat çykyp, bir gymmat baha sandygyny çykaryp, Satyn alýaňmy diýse men. Inim sen ony alada etme. La teňňeleri men özüm bererin. Hiç zat alada etme. Näme diýse sen Alla gaýdyber. Bolýa. Inim sen çekinme. Şu meň diýenimi et. Şonda gözli başlam borsuň öýli işiklem bor. Bu meseläni men özüm çözüp bererin. Düşündiň dämi inim? Hawa, Ependi aga, Taňryýalkasyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Bu eden ýagşylygyňyzy hiç haçan ýadymdan çykarman. Hany Ependi aga, bir myhman töwir edip berseňiz, menem işlem bilen bolaýyn. Ha, bor inim. Hany bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Toý bolsun. Sag boluň Ependi aga. Bolýa inim, sag bol, gelip dur. Heýjan how! Aý Heýjan! How Çary, barýan. Hany gel hany, seň bilen bir döwletli maslahat bar. Waý waý. Çary diýýän-ä? Hä. O ýaňkyja oglan işlije gelipdirmi? Hä, keýwany gelen döwlet diýýä. Hä. Özüň bilýäň-ä, biz bir halkyň adamsy. Waý, bolmanda näme? Şu meselede keýwany ýöne hem birazajyk kömegiň gerek boljak-da. Aý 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 aý. Haçan şu mensiz iş bitiren ýeriň bar seň? Keýwany, sen şeý diýäýýäň-dä her gezek. Sen Galpak Hannasy tanaýaň. Tanaýan. Ine şoň gyzyna aşyk. Galpak Hannasyň gyzyna? O, boýy ýeten gyzy bar-da. Näme etmeli ony? Aý, men aýtdym onda oňa arabany alýaň danyň diýdim, üstüne tapan-tupan sandyklaryňy ýükleýäň diýdim. Ýükleýän. Ondan ony bejerýän diýse, onda olardan gymmat bahadan al diýdim. Ana. Boldy, ony açar, alar. Biz oňa teňňe bereris. Ony açar weli içinden ot çykar. Aý, gül ýaly bor-a. Aý, aý. Sen kimler soraý kaka be? Menem şony seň bilen maslahat etjek diýdim-dä. Şony sen gidip şo gyzy görmeli. Görerin. Seredemde. Ahow, heýjan! Näme? Ana, ýatmaga goýmadyň-aý, aly takyr edip. Bi, birazajyk ukymy alaýaýyn. Eý, ýatybersene bir. Beh, a goýaý şony, birazajyk soňrak edäý-ä şony. Eý, heýjan! Näme-le bir? Goýaý-a, birazajyk ukymy alaýaýyn-a. Ýatybersene bir! Äý, ýok, bolmaz, daýy, muň takyrtysyndan ýaňa ukyňy alyp bolmaz. Gowusy men eýwana gidip ýataýyn-da. Eý Allajan! Gaýrat et, maňa bir 100 tylla ber. Men senden her gün dileg etýän, jan Alla maňa 100 tylla ber. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman, jan Allajan. Sen eçileýin diýseň eçilip bilýäň-a, gaýrat et, jan Allajan, 100 tylla beräý. Ýöne bir tyllasam kem bolmasyn. Begim, begim, Ependiniň ýanyna baryp gaýtdym. Ependiniň jaýynyň depesinden gelýän. Hawa. Şowur dilegini edip otyr. Günde şowur dilegi. Eý, Hudaýjan, maňa 100 tylla ber, 100 tylla ber diýip dileg edip otyr. Bir teňňe kem bolsa-da alman diýýär. Senden dileýärmi? Hudaýdan. Bir tyllasy kem bolsa-da alman diýýär. Teňňesi kem bolsa-da alman diýýär. Geliň oňa teň oklap göreliň. Eý, dogrudanam alman. 99 tylla bolsa alman, eger-eger alman diýip Hudaýyň oňuna and içdi. Aý, ýo, alar-laý. Gulagym bilen eşitdim, gözüm bile gördüm, almaz. Ýöne oklar ýaly bizde tylla barmy näme? Biz çepbe sende ýokmy? Teňňäm bolsa, siziň yzyňyza düşjekmi? Begim sende bar-a, begim. Hä, wiý, bar-a, begim. O birden ony alaýsa näme? Almaz, almaz. Bir teňňesini aýyrar. Ylaýyk 99 teňňe oklap gör. Ýo, diýme, o, ýo. Aý mende-de boldugy däl-ä, ýok-la. Aý bardyr-laý begim. Bar-a, begim. Ýog-a. Ine, bar-a. Ine. Eý! Muny haçan alyp berdiň? Muny arada sakla diýip berdik-ä. Haçan sakla diýip berdim? Ýaňja gelýärkä agyr bolýar maňa diýip sakla diýmediňmi näme? Ine. Näçe tylla? 100 tylla. 100 tylla. Eýýäm sanyny bilýär. Teň bolsa bir teňňesini aýyrar. 100, 100, 100, 100, 100. Hawa, hawa. Bir teňňesini aýyraly. Al begim. Onda kim gitmeli bor? Sen. O nähili men gitmeli? Ýok. Sen gitjäň. Bije ataly. Sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli. Eý, her gezegem bir bije atyşmak bormy how? Bar şu gezek seň özüň git. Aý bolýa-laý begim. Şu teňňäňem al-da git how, bar. Ana. Ýer bolýanmy, dilegde boluň. Bolýa. Öz-ä iş bitiräýjek galdy how. Dilegde boluň-a diýdi. Hawa. Her gün senden dileg etýän. Eçileýin diýseň eçilibilýäň-ä, jan Allajan. 100 tylla ber. Ýöne bir teňňesinem kem beräýme. Biri kem bolsa-da alman. Jan Allajan. Eçileýin diýseň eçilip bilýäň-ä sen, jan Allam. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allam, 100 tyllajyk ber. Togsan. Bi. Näme 99 bolýar? Täzeden sanaý. 1, 2, 3, 4, 5, Eý jan. Allajan, men saňa ýüz tylla teňňe ber diýdim-ä, bir teňňe kem bolsa-da alman diýip aýtdym gerek, jan Allajan. Maňa 99 tylla gerek däl, ýüz tylla teňňe gerek diýip aýtdym-a men saňa. Hä. Düşündim Allajan, düşündim. Daşynyň gabam bir teňňe, diýmek, ylaýyk ýüz teňňe bolýar. Heý. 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 Sen näme? Nämä gülýäň? Aý, gülüňden gülüberdim. Ýok. Hany ýüz tyllam? Ependi aldy. Kim? Begim ýaňy bardym Ependiň ýanyna. Bärden bardym, jaýyň depesinden okladym. Hawa. Ependem almady diýsene. Aldy. Aldy-da şony. Sen ýüz teňňe beren bolaýma? Ýo, ine, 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 ine ýaňky beren bir tyllaň ine. Ýok, bul seň öz tyllaňdyr-da, meň tyllam. Meňki 99 tylla okladym men. Ýaňky sanap beren o 99 tyllamy okladym. Haw, bu ýalňyşlyk bolan, hawa, onda näme diýdi? Okladym, ol näme diýdi diýsene. Hawa. Eý, Allajan, men saňa 100 tylla diläpdim-ä. Näme üçin maňa 99 tylla berýäň diýip, Hudaýdan naryş etdi. Hawa. Onuň şeýden bolýar duranlar. Hä? Hä, bir tyllasymyň daşy üçindir-ow, ýaňky teňňeleň gaby üçindir, diýip, ana. Eý! Almaz diýdiň-ä sen. Eý, aýtdym-a men size, Ependini aldap bolmaz diýip. Ýör-eý, düş öňe! Ýör indi alan yzyna! O nädip aljak yzyna? Ýör diýýän, men-ä ugruny taparyn, düş öňe! Baram sizden-dä. Häzir, häzir kaza baraly biler Bar, bar, bar. Sen don geýdiň bilen näme? Eý, sen git. Sen don geýdiň, bar kaza, nasıl tylla. Ýok, sen näme diýdiň? 99 tylla bolsa alman diýipdiň sagjaň ýanyna. Alma diýdim, ýöne alýan ýüz däl. Näme üçin aldyň? Ýüz, ýüz däl, 99 al. Men ýüz alýan, şol ýör kaza. Ýok, bilemok, ýör. Jogap berersiň, ýör. Ýör, hany. Ýör. Ene. Ene. Essalawmaleýkim. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Salawmaleýkim kaka. Waleýkim essalam. Ha, geliň. Kaka. Hawa, näme arzyňyz bar? Ynha şul adam her gün irden Allajan maňa ýüz tylla ber diýýär. Şu ýüz tylladan ýekeje tyllasy kemem bolsa alman diýýär. Menem gel şuny barlap göreýin diýip, bir tyllasyny kem 99 tylla okladym. Ine aldy oturyberdi. Indem yzyna berenok. Ýeri, sen näme diýersiň? Hal aga. Heý, şul adamyň bir ýüzüne seredip bol. Hä, gowja serediň, Hal aga. Ýene bir gezek serediň. Näme kem bar? Gyşyň güni gar alyp boljakmy şul adamdan, hä? Ýok. Hä, seret, o tylla teňňe nirde ondan? Seret. Ha, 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 ha. Eý, bu tylla teňňe berjek adammy şu? Häzir görseň şu donuma-da dawa eder şu. Eý, waý, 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 bu, bu ne? Eý, eý, eý! Eýsem, şu don meňkimi? Şu don meňkimi? Ana, ana, ana. Hany meň donum, hany, hany, gül ýaly donum bar ahyry. Seň donuňmy? Eý, egnindäki zady görýäňmi? Muňa pul bul. Ana, kal aga. Ine, kal aga. Heý, be! Şu görersiň ynha, oturyp-oturyp hä telpegime-de dawa eder şu. Telpek? Telpek? E, bolmany meň telpegim ahyryn o. Men ne bilen seçelim? Kal aga. Ýuwaş! Lal bol! Gara goýun şurada. Ýok. Ha, bir döwlet diýdi, gürleme. Kal aga. Beýle. Ýok. Aýyp, o dawa, bu telpegi näme işiň bar, don bilen näme işiň bar? Bolmy? Gara goýun şurada. Seçim. Ha, bir döwlet diýse näme töhmet atýaň? Penjagaşy bar, penjagaşy. Entek göreris. Görübereris. Ine-de kal aga. Görüp Kal aga. Taňry ýalkasyn. Ine, alyň kala. Taňry ýalkasyn. Toý bolsa aýtyn kala. Ýüzüne seredenim üçin iki, dogany üçin iki, telpegi bir beripdir-de, wah, telpegi-de iki beräýmeli eken-ä. Häý, bolýa-da. Bolşuňyz şu bolsa bar, hiç haçanam düzelmersiň onda. Begim muny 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 bolmaýar begim. Näme edeliň diýsene how. Ýok, burada iýmesek bolmaz how, burada iýmesek bolmaz. Aý, şöyle bir maslahata geläýeliň how. Näme edeliň, hop maslahata geläýiň diýip. Nätdiňiz-aý muny? Otur hany. Begim. Näme? Mende bir galanja. Bir badyr-a. Näme bar? Aýtaý bir azajyk. Ýar pyragam bolsa, tylla teňňejikler az bolup galandyr. Azajyk, azajyk. Hawa, azajyk. Oba baralyň, oba satalar diýeliň. Nätdiňiz-eý? Azajyk, ha, azajyk. Eý, siz näme mende teňňe goýduňyzmy-ow? Teňňe goýduňyz munda. Baryny Ependä bermediňmi how? Ýene menden tylla teňňe soraýarlar-aý. Näme näme etsek kaka? Başgarak zat tapmaly. Näme edeli? Mende bir maslahat bar-aý. Hawa. Hawa. Oba gideliň. Oba gitse. Hä? Oba gideliň. Bir tans tapalyň. Ondan tylla teňňe alalyň. Soň bereris diýäýeris näme? Kim ol? Kim? Aýdaýyn indi. Aýt. Ependini tanaýardy. Näme? Hawa. Näme? Ependi saňa gel bäri diýip gujak açyp otyrmy? Ependi saňa teňňe berermi-ow? Berer. Alarys, ber diýerdi, men aga erte getirip berýäs diýip, alamsoň getirmerdem. Näme biz ony amykgyl äkidip barýasmaý? Be. Dogrudanam-a, soňam bermäli. Hawa. Şeýdip Ependi aňňala gapdy. Ýör. Dogrudanam şeýdeliňmi? Şeýdeliň. Ýörüň onda. Ýör gidelim. Aý, şu pikiriňiz-ä erbet däl-ow. Nahany bir oglan goýbäýmezden-a. Eý! Hä? Sen näme beýdip dursuň-ow? Ne özüň gysga ýol bilýän ahyry. Ýör şundan gideliň. Aý, ho, bolýa-how, ýör! Ýör-how, ýör! Gorkmasyňrak ýöreseň bolýa-how. Agy, ol oglana gözüň galynmy? Seň göwnüň galanda bolýa-da, meň gözüm galmaly dämi? Ýör. Agy, gijä galaýma, çaltrak bol. Ne düşek? Ha? Kersen ha düşek otaýdan. Bolanok otaýdan. Aha bir zat iýmeli bor. Düşüp bolanok diýip. Ne? Mundan aşaýyz mundan. Ýok daýy, bulan hak Aý ýok. ýok. Beý be! Gel ol! Saklaň! Ependi ha, salowmaleýkim. Salowmaleýkim Ependi. Öýçe saglyk Ependi. Goňşularyň hemmesi gowumy Ependi? Özümiz sag öýçe saglyk. Aýtyp öýme. Ha ýagdaýyndan soran ilk geldik Ependi aga. Aý, hawa, hawa. Ependi aga biz neme ýaňky. Hawa, hawa. Geldi. Ilk görsem bolýar. Hawa. Pul pul getirýär Ependi aga. Pullar getirmesi meni getirip berer Ependi aga. Hökman getirýär. Hawa. Sopul diýeniň-ä bady welin, ol Heýjan jan ony bazara alyp gidiberipdir, hä. Hawa. Dur, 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 dur. Eý, Ependi aga. Şu Heýjan jan şo puly bazara äkiden bolsa, bizi şondan şuňa çagyrman, şo taýda durkak aýdyp bilmediňmi how? Men şony aýtjak bolam, biz ho taýda durkak aýdyp bilmediňmi? Aýtsaň biz gaýtjak aňyrdyk kan. Näme aýdybileňokmy şo taýda? Häý! Näme siz meni şundan şoňa çagyryp soraman, duran ýerimde sorabilmediňizmi? Häk, peläket! Bar owarra bolup! Sen näme bolup dursuň? Nämä gülýäň? Pul bermeden aýtdym-a men size. Gitdi pul, pul ýok. Elewi, aý bir aýry güläýýär. Eleý walla näme syr-syr dursuň-ow? Pul alman-a bir zat edip, aç öldüm-ä men, ertirden bäri. Bolýa-laý. Bilýäňmi men gaharym gelýär, naçykjam. Gaharly diýden gaharyňam geler-dä. Eý, gülme diýdimi, gülme-de how. Syr-syr ertirden bäri. Ýörem bir zadyň maslahatyny edeliň-le. Eý, näme etsekkäk indi? Gelýär indi. Hawa. Gelýär indi. Näme? Ependiniň şu edişine görä, baryp, Ependiniň ýatagyndaky öküzini boşadýar. Ne? Üstesine-de, Ependiniň towuk ketegini bar towuklaryna iýýär, ýumurtgalardan içýär. Beýtmäliň-ow, beýtmäliň-ow! Birden towuklar goňşularynyňky bolaýmasyn, how! Eý, eý, bize bar. Goňşusy bolsun, Ependiňki bolsun tapawudy ýok-how. Bildirýän ýeri ýok. Doýursak bolýar-da. Garnymy doýursak bolýar-how. Hawa. Aý, siz degmesek gowy boljak ýaly. Degmesek öňe düşýäň. Bar, bulýar, şulaý walla. Al tahýasyny. Heý, ýigitler! Bar mallary şu taýda eý! Eý, bar malyny goýbereliň. Goýun öküzini. Hawa, baryň barman goýberiň hany. Eý, baryň barman. Zat degmäliň-le, näme zyýan etdi size, şeýder ýaly? Eý, sen düýnden bäri dälirediňmi? Hawa, Näme ýeldirgediňmi? Asmandan düşen ýalak bolup dursuň. Näme bolýar saňa? Şuwagt boluň-ow. Baryň goýberiň. Geçälik. Eý! Geç! Daşynda dur. Gel. Eý! Eý, şu jaşa gowşa bar eken eý! Eý, öküz! Goýber! Toba, toba! Toba, küş, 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 küş! Aý, çyla bolaýdy walla. Berekella! Gowurdyň oglanlar! Çyla bolaýdy. Bu bolşuna görä, towuklarynam boşadalyň. Towugyny? Hawa. Heý, berekella, sen-de Ýerinde ýer ýumurtgalarynam alyp. Alyp gideris, ýörüň. Gitdik, gitdik. Degmesek gowy dämi aýol? Gel how, gel. Ýör how! Nätdi? Bolsa-da awumyz ganly. O näme bege ýumurtgany göterip durduň? Men sakla şuny. Ber onam. Sakla. Ber onam. Eý goý. Sen näme o asmandan düşen ýalak bolup durun. Begim diýsene maňa näme? Eý, näme beýdýäň-eý? Bar towuklar getir. Bar towuklar tut. Py, senem-ä. Kim gör aňyrda garaşar. Ýeli. Men size gowur towuk getirip bererin, bir hezil edäýersiňiz. Towugyňyz derkarym däl-le. Men gowusy başga ýerik gideýin-le. Heý, ýer yzyny yzarlap yzyndan ylgan bolup ýörsüň. Ýer yzyndan ýetdiňem-dä. Näme diýjek diýsene. Waý-eý, näme? Waý, hiç zat. Waý, bul oglanyň sypatyny. Söýgi görküsimi? Ýürek päk bolsa, adam ýaşabilmez ýeke-täk bolsa. Aýyrsaň Agy dursana. Ogul Duraý. Dursana. Duraý jan. Nämeler samrap otyrsyň? Nemeli? Näme? Men size Hawa bize. Gezmäne baraýjakdym bol öýüňizi tapamaklaý. Seň bizde näme işiň bar? Bir gören tanyş, iki gören garyndaş diýipdirler. Gyz oglan. Beýle garyndaşlyk açasyň gelýän bolsa, ejeň dagyny öýümize sawçylyk ugradaý. Bolýa! Ugrat! Kimi ugradaýyn diýsene. Şeýlelikde, Ependiň tabşyrygy bilen aýaly Heýjan, aşyk magşuklary maksadyna ýetirmek üçin oýlanyp tapylan pirimi düşündirmek üçin, amatly pursatda Gyrmyzyň ýanyna gelýär. Heýjan Söhbediň Ependiň ýanyna gelendigini, bu ýagdaýdan çykalga tapyp bermegini haýyş edendigini Gyrmyza aýdýar. Hem-de Ependiň kellesine gelen pikiri bolşy-bolşy ýaly Gyrmyza gürrüň berýär we oň bu işde ýerine ýetirmeli wezipesini düşündirýär. Hany göreli, bu iş başa bararmyka? Galan zady Ependi agaň ikimiz gül ýazlyk etjekdik. Gowmy gyzym? Ana onda şu habary aýtmak üçin gelendim. Men-ä gideýin-le gyzym. Bolýa sag bol. Bärik gel diýen men saňa. Hä. Sen meni diňlemejek bolýaň, hä? Diňlemezmi? Äý, Ependi aga, näme boldy? Näme bolar öýtýäň? Göläme käýäp durun, göreňokmy? Näme üçin käýýäň? Öküzim boşady, öküzim. Öküziň boşady? Hawa. Hawa, öküziň boşasa, onda näme üçin göläňe käýýäň? Bu göle boşasa, ondanam beter bor. Şoň üçin bu göle käýäp dur. Hä. Sen. Haý, onda käýäber. Käýärin, näme käýemen. Sen meň diýenimi etmezmiň? Diňlemezmiň meni? Men diňlemesem. Ha? Diňlejek dämi? Baý diňlärsiň-ä. Şyňňyrdymdan-aýly, şyňňyrdap çyk girip, çyk girip, çykyp ýördi. Şyňňyr, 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 şyňňyr etdi, bärik geler-dä diýdi. Howa-da salkynlady. Ýogsa-da, Epeniň ýorganyny aýyp gaýdybereýin-laý. Öz öýüdir-dä, üşär durasy ýok-laý. Men häzir şyňňyrdym, azajyk garaş, men häzir gelýän. Şyňňyr-şyňňyr meý, şyňňyr-şyň, şyňňyr. Aýagym senmaý, ýüregimi ýardyň-a walla. Sen näme işläp ýördüň-aý? A sen näme işläp ýördüň-aý? Aý, men-ä bir aladajygym bar-ow. Eýgilikmi ýorgan-düşekli zatly-la. Wah, inim jan. Eýgilik nirden bolsun-aý? Hawa. Haý, inim. Meňem bu töwerekde seň ýalak köňül berenim bar-da, how. Ýöne bar-a, inim. Hawa. Oň meni halaýan-halamaýanyny-a bilemok. Ýöne men janym-tenim bile gowy görýän-dä. A sen oň öýüne sawçy ugradaýsaň bolmaýarmy? Waý, inimiň aýtýan zadyny. Ýeri, men kimi sawçy ugradaýyn? Mende kim bar? Hossar barmy diýsene? Agam jan, men saňa gowy bir maslahat bereýin. Ýeri. Hossarsyzlara hossar çykýan E? bir adam bar. Kim aýdy inim ol? Aýdaýsammyka? Aýtsana inim ol. Oň adyna E? Ependi aga diýýärler. Ependi? Aý, goýsana-aý. Hawa. Sen gowsy, şo gyzy gowy görýäniň çyn bolsa, bar-da oňa derdiňi-aladaňy aýt. E? O saňa sawçylygy-da edip berer, toýuňam tutup berer. Wessalam, gep tamam. Şeýlemi? Hawa. Aý, bor inim. Bor, sagja bol inim. Gel, Sag bol. gutuşaýyn. Bor. Beý, gowy maslahat-a berdi-le welin, ýer epeniň iň soňunda ýorganyny ogurlamaň näme diýsene. Muny her zat edeýin. Gowsy men Ependä ertip bereýin-le. Şeýdenimden gowsy bolmazmyka diýýän. Adamy bärde. Ol bar-a, ol. Agşamam bir iýip-içmän zat etmän bärde galdy diýäs-de, bir emmaçylyk bar eken. Bu näme? Hiý, bu oglanymyz aýdan bolaýsa Epende. Şolam ahmaldyr. A dagy näme? Ependi bolmasa ýorganyny salyp ýatyrmaz-a. Hawa, eý, näme edeliň diýsene? Näme edeliň? Häzir ýorganyny ogurlany. Hawa. Biriň alyp gaýdyň-a ýorganyny. Iň, bir çatsaly. Aý, men alamok, sen al. Äý, men dursana-ow. Bije diýibem. Bar baryp gaýt özüň. Ýa özüň diýme how, ikiňem bile baryp gaýdyň, baryň. Duranda. Şöyle biläýmekler mümkin. Hawa. Hany baryň onda. Em. Hawa, ýorun almasyna aldyk welin. Eý, dikdi ekenmi? Dikdi eken-ä. Özi eken-ä. Şygara galmyş. Beý, be! Hakyt özi. Gör, gör ony, gör. Dur, dur, dur. Haý ogry tutup, haý edip kömek edip. Mena ýatyberler-ow. Ýorganymy ogurlan bolsalar, düşekçämi ogurlamana gelenlerinde tutarsyň dary. Heý, peläket! Daň bilen sen bu ýerde näme işläp ýatyrsyň? Eşegimi ogurlanam sen. Göläni boşadanam sen. Towugymy ogurlanam sen. Indi nätjek geldiň? How, Epel aga duraweri. Men seň towugyňy ogurlamok-a, how, nähili? Men-ä seň towugyňy ogurladymmy? Ogurladyň, towugymy ogurladyň. Towugyň däl-ow, Epel aga, ýumurtgaňy ogurladyk-a. Nähili ýumurtga? Ana, ana, gördüňmi? Ýumurtgadan jüýje çykýar. Jüýje-de ulalyp towuk bolýar. Towukdan ýene ýumurtga bolýar. Bolýar-da Epen aga. O zatlaň hiç haýyrlaý. Towugymam getireýin, ýumurtgaňam Epen aga. Ýöne men Epen aga başga haýyş bile geldim-laý, jan agam. Näme haýyş? Seň şu gapdalyň daýysy goňşyň ýaşaýar. O näme, Aman gyzyk? Ana, şoň gyzynyň ady näme? Gyzynyň ady? Hä. Gül. Hä? Gül. Bor, bor. Ýok, Esen aga, gaýrat et. Gül. Ýa, walla, agzy diýseňem aglaja gitmez aga. Ýöne jan, gaýrat et. Adyny aýdaýsana. Gül how, gül. Gülýän-ä, jan agam, gülýän näde men. Gülşüm şeý, agam jan. Adyny aýdaý-da. Araý, nätdiň-aý muny? Soň ady Gül how, Gül ady. Şeýlemi? Ady Gülmi? Hawa. Ana şo Gül bolsa waý Ependi aga. Men şo Gülüň bilbili-le. Äý inim. Bilbili bolsaň git-de şo Güle gon-da. Inim ýogranyny şowup beräým isleýän. Ony bilmänsoň seň ýanyňa gelipdi Ependi aga. Men şony gowy görýärin. Aýtmaga. Men şoň bilen bile durmuş gurmaga meň adamym ýok, hossarym ýok. Sen maňa gaýrat et, hossar çykaý-da. Düzeltjegiňe söz berýäňmi? Söz berýän Ependi aga. Guluň bol diýseň, işiňde guluň bolaýyn. Ýöne gaýrat et, maňa hossar çyk. Düzelseň bolýar. Düzeleýin Ependi aga. Özüm gürleşip, toý şaýyny özüm düzeltmeli. Hemme zat. Mende toý taýýarlyk görmäge-de zat ýog-a. Toýa taýýarlyga seň özüň göräýsene. Bar inim, seň üçin. Sag bol Ependi aga, Taňry ýalkasyn. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun Ependi aga. Eşitdiň gerek? Eşitdiň dämi? Gör, gör, gör. Gör, gör diýip düýn-ä dikdiň tanagyny çalan bolýa. Bize ynanmadyk bolan ol. Bir gül diýip, bir gyz diýip, bir gül diýip. Bizden geçdi. Hawa, dostlaryndan geçdi. Ogurlygy ýapanam şol bize. Hawa-laý, düýnki aç galanyň sebäbem şundan. Ogursyňam bar-a, towukdanam geçdi. Ana, näme etmeli bor indi? Näme etmeli bor öýdýäň? Men bujaga şişi ýöne goýman. Ondan bor-a, etdir ýöne Äý, beýtmesene. Näme-de bolsa dostumyz, ýöne şoňa aýdaly. Aýdaly. Aýdaly gidip. Gitdik onda. Gitdik onda, näme beýtmeli? Ýör, aýdaly. Özüm ýylar Ependi aga, aýt maňa. Özüm Berekella, berekella. Ependi aga, aýt. Ine, ýorganyň. Asyl sen bar-a gül diýen bolýaň, sül diýen bolýaň. Bir bar aňsat eklenjiň ugruna çykypdyr. Ependi aga ogluň edäý, men seň guluň bolaýyn diýen boldy. Ependiň ýanyna gaýdan bolup bar-a, bir gülli bizden çaýlanyp görsüň. Hawa, hawa, bar günä senden eken. Azap çekeni gelen özi. Äý, bize ogurlyk ýapýanam sen ekeniň. Hawa, hawa. Sen bar zat aýdýanam sen ekeniň. Senden bize dost bolmaz. Äý, oglanlar, beý diýmäňsene-ow, näleý? Näme, näme? Nähili? Gitdik-laý. Ýoldaş bolan durmanyň oba, ýok, ýok. Ýör. Aý, oglanlar, beý. Oglanlar, dostlar bolmasa bolmaz-a toý edende-ow. Ependi aga, sen gaýrat et-de, şularam bir dogry ýola salmaga kömek etsene. Bor inim, seň üçin şu kömegi edeýin men. Ýör hany eşege atlanar, Ýör, yzlaryndan ýör ýetmeli. Ependi aga. Hany men kowşum. Ýör, hany kowşum. Goýun adam goýun. Şunu goýun. Dostlar bolmasa bolmaz ahyry. Neýle adam bilen? Hay hay. Ha meni yzyna beýdip barsak olam ýetmez. Ýetmez. Söz. Bindiňmi? Ay inip dur. How. Dur, dur. Oýun etdik biz. How dur. Beýtme jaraw, nätdiň näme?